Türkmenistan'ın iqtisadi oba hoşal pudokları gün-günden pet saylayar. Buna şayat bolan Türkmenistan'ın yaşayıcısı Türkiye'den yurda dolan baran wagty görenlerini bizim bilen paylaştı. Daşoğudun Gökbazarı içerki ve daşarkı deyilip iki ayrılmağı yurda varan ildeşimizi gen kaldırdı. Sebepleri olsa içerki bazarda günlük oturum yerlerin bakaları el yetersiz bolan üçün satıcılar xaritlarının bakasını kaldırmalı olyarlar. Bu ýagdaýdan çykylga agtyrýan satyjylar xaritlaryny korkomsy ýaşaýan halka el yeter bakadan satmak üçin daşarky bazar döretmeli bolýarlar. Ýoluň orunda asıl bazar binasynyň öňünde emel ýagdaýda döredilen daşarky bazary polisiýa işgärleri gözegçilik edýärler. Günde gelip satyjylary kowmak tagatmak bilen 4-5 sagat arkaýyn satmak üçin satyjylar özleri düldüşi arkaly gelýän polisiýa para berip ýarlar. Polisiýa işgärleriň gündelik kazanç ýerine öwrilen gök bazarynda göre gündüz para çöpleýändige, ýurtda hak hukugyň galmandygy, gün güýçlüňki gowurga diýişliňkä öwrilendigi ýurda gaýdyp baran watandaşy gadawa mendirdi. Ortaça halkyň hak hukugyny soramak ýerine polisiýa işgärlerini gündelik para berip imsi tokla öwrendigi gynandyrýar. Konstitusiýanyň hiç bir maddasynyň işlemeýändigi hemme ma'lum. Muňa kanunyň daşynda bolup geçen edenetlikler şaýatlyk edýär. Esasany adalat, hukuk goraýjy resmiýetlerin kanuny goramak ýerine öz wezipelerinden hyýanatçylykly peýdalanmak jan ýakyjy. Terror topuryň öňünde goýan maksady wezipede oturan döwürler halky we bir-birlerini ýokary tezlik bilen taýlamak bolup durýar. Bu Berdi Muhammedowlaryň, ýagny guramaçylykly terror topuryň ýöritik gurnan sistemasynyň netijeleri.